Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündülügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Garlykdaky Kali dağmagdan toplumynyň ýyşy girdilmeginden bir ýyl soň resmi Aşgabat toplumy guran Belarus hünärmenlerine närazylygyny bildirdi. Ýatlatsak umumy bahasy $1 milliard deň bu kombinatyň guruluşy işleri 2009-njy ýylyň iýun aýynda başlanyp, geçen ýylyň 31-nji martynda tamamlanypdy. Sol bir wagtda Lewap vilayatynda gurulan garly kombinatynyň ýyşy girdilmegi bir näçe gezek ýyda süýşürildi. Taraplar işlerin gijikmeginde, tölegleriň wagtynda edilmezliginde birigini aýypladylar. Mundan 2 hepde töweregi ozal geçirilen ministerler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde bolsa, garly Kali dağmagdan toplumuna edilen iş taparynyň netijesinde zähmeti goramak we tekniki howpsuzlygyň ähli talaplaryny berja etmek boýunça işleriň teljerilendigi. Netijede guruluşyň baş poturutçysy bolup durýan Belarus tarapynyň hünärmenleriniň şertnama boýunça ýerine ýetirilmeli işleri dogly berja etmändiginiň ýüze çykarylandygy habar berildi. Emma resmi habarda anyk haýsy bärden gaýtmalar barada gurrun edilýändigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Meclisiň dowamında prezident Gurbanuly Berdimuhammedow, vice-premier Kerim Durdumuradow we daşary işler ministri Reşit Meredow ýüzlenip toplumda alınıp barýan işlere degişde siljeris işlerini geçirmek babatda anyk görkezmeler beripdir. Ýöne bu anyk görkezmeleriň mazmuny da taýyklaşdyrylmady. Bu ağırlıkta Belarusyň habar servisleri Türkmen tarapynyň garlykdaky Kali dağmagdan toplumunun guruluşy boýunça şikayetleriň sanawyny taýýarlaýandygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti garlykdaky dağmagdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatda ýylda 1,4 million tonna Kali dökünlerini öndürmek planlaryny eglan edipdi we munyň üçin ýylda 7 million tonnadan gowrak magdan çygmalynyň zerurdygyny ma'lum edipdi. Ýöne toplumyň ýyşy girdilmeginden bir ýarym aýdan soň onuň gözügünde tutulan proýekt kuwatyndan diňe 7% derejesinde işleýändigi barada maglumatlar peýda boldy. Yer elinde bellesek geçen ýylyň aýagynda Belarus media serişdesi ýurdun prezidenti Aleksandr Lukashenko salgylanyp, Türkmenistanyň Belarusdan dağmagdanlaryny baýlaşdyrjy ýeni bir kombinaty gurup bermegi sorandygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Ýöne Belarusyň Belgorod-Himprom karhanasy Türkmenistanda 2-nji Kali zawodyny gurmakdan ýüze berdi. Bu barada kompaniýanyň aksiýalarynyň kontrol paketiniň eýesi Belarus Kali karhanasynyň baş direktori Ivan Golovatow ma'lum etdi. Ol Türkmen tarapynyň hödürlen şertleri bilen ilalaşmandyklary üçin biz teklibi ýollamadyk diýip maglumat beripdi. Galybersede geçen ay Türkmen prezidenti Lewap vilayatynyň tübegatan Kali duzlarynyň ýatagynda Kali dökünlerini öndürýän dağmagdan baýlaşdyrjy kombinatynyň guruluşyny yerli karhanalaryň amala asyrjakdygyny, guruluşy maliýeleşdirmek üçin hem 600 milyon Amerikan dollary möçberinde döwlet garzynyň beriljakdygyny ma'lum edipdi. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saýtyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saýtyndan täzelep durmagy unutma. Gepleyer Azatlyk Radiosu gepleşiklerine dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine degişli saglyk öýlerinde, şypahanalarda, hassahanalarda işleýän tehnik işgärlerden olaryň daşary ýurda gitmejeklikleri barada dilhatalynýan barada maglumatlar bar. Öz adynyň eferde tutulmalygyny soran Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrliginiň bir işgäriniň aýtmagyna görä, ministrlik derejesinde tehnik işgärleriň daşary ýurda gitmejeklikleri üçin çäreler görülip, olara viza kartlaryny açmaga ruhsat berilmeýär. Şeýle kartlary açmak isleýän işgärlere işden kovulma kaýwaty atylýar.
İşten kovultan daşary ýurda gitmek üçin gerek pulyny ýerden almaly. Aýlygymyzyň bir bölegini wiza karta geçirip daşary ýurda baranmyzda kösenmezmi diýäl ferişte edinjek bolsak, bize bu kartlary açmaga ruhsat bermeýärler. Daşary ýurtda näme işiňiz bar? Ýurdy maskara etmäge gitjek bolýarmysyňyz? Öz ýurdunda diň salmaga yer ýokmy diýen ýaly haýwatlar bilen bizi kemsetip hem gorkadyp islegimide görä hereket etmäge ýol beren oklar diýip tagly öýleriniň bir tehnika işgäri aýdýar. Aýlygymyz juda ucupdy. 700 manat aýlyk bilen güzeren aýlap bolmaýar. Men dogrusy daşary ýurda işlemäge gitmekçidim. Onuň üçin men wiza kartyny açyp aýlygymyň bir bölegini oňa goýup daşary ýurda baranymda kösenmedim ýaly öňünden alad edipdim. Emma meniň ýurtdan daşary gelmäge dälde işlemäge gitjegimi ýüzümden okanlar ýaly meni ýolbaşçynyň kabinetine çagyryp üstüme haýwat baryny ýagdyrdylar. Ýolbaşçylaryň öýleri müňläp aýlyk alýarlar. Her kim göripe eýeleşine görä gyrpçylyp edip gapdandan gadanç tapýar. Ýöne ucupsyz aýlyk bilen gul ýaly işleýän tehnik işgärler barada alada diýen ýolbaşçy ýok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran tehnik işgär aýdýar. Şeýle ucupsyz aýlyga daňlyp oturan tehnik işgärleriň Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman tenaty ministrligine tegisli hasahanalarda, sagly öýlerinde, spahanalarynda bolsa müňlerçe hem aýdylýar. Şol müňlerçe işgäriň her birisiniň bolsa, alajyn tapda ýurtdan daşary gidip işlemäge ymtylýandyklaryny hem ýaşaýjy tödüne goşýar. Ýurtda durar ýaly bolmady. Çörek pulumyz alada bolup barýar. Bahalar ähli zatda ýokarlanyp gitdi. Emma döwlet tarapyndan aýlyklaryň 10 göterim galdyrylandygy magtalýar. Ol 10 göterim galdyrylan aýlygyň iýmek içmege ýetýärmi ýa ýetenokmy? Çağalaryň nähile gün görýärler. Olary geýindirip okuw esbaplaryny tapyp bolýarmy ýa ýok? Bu barada hiç kim kelle agyrtmaýar diýip oljanygyar. Türkmenistanda bar bolan spahanaların hoçalyk hasaplaşygynda bolmagy bilen ýylyň dowamında näsaglary kabul edýän spahanalaryň güýz hem gyş mewsimlerinde näsaglaryň spahana gelmekleriniň azalýandygyny bahana edip tehnik işgärleriniň aýlyklaryny ýaryp möçüreçeli kemeldändikleri barada hem maglumatlar bar. Kärende ýerleriniň hem boş çykýan daýhalaryň käbirsiniň kärende ýerlerini taşlap daşary ýurda gitmek üçin ýola çykýandyklaryny hem oba ýaşaýjylary aýdýarlar. Emma olar hem aeroportlarda uçarlara göýberilmän migrasiýa gullukları tarapyndan ýerine gaýtarylýandygy aýdylýar. Döwletiň öz halkyny eklep bilmeýäni bir ýandan indi ýurtdan gitmäge arkaýyn ýol ýok. Döwlet ýolbaşçylarynyň ilatda näme kastlary barkan diýip bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýüz bolýan ýaşaýjylar nygtýarlar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Putin Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlyk şertnamasy boýunça kanun taslamany Duma hödürledi. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin özüniň 2017-nji ýylyň 2-nji oktýabr güni Aşgabatda amala aşyran resmi saparynyň çägine gol çekilen Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk şertnamasy boýunça federal kanunyň taslamasyny 7-nji aprel güni Döwlet Dumasynyň garamagyna hödürledi. Awdalyan şertnama 10 ýyl möhlet bilen baglaşylyp, onuň mazmunyny özleri gyzyklanma döredýän meselelerde taraplaryň pozisiýalary boýunça ulalaşyga barmak üçin ýigderli ýokary derejede duşuklary geçirmek göz tutulýar. Kronika Türkmenistan neşriniň Awdalyan resminama salgylanyp 8-nji aprelde beren maglumatyny dokumentdäki käbir maddalary şol sanly 3-nji döwletler bilen beýleki tarapyň öýde ýarlylygyna, howpsuzlygyna we territorial eldegirmesizligine ziýan ýetirýän şertnamalary baglaşmakdan ýüze gurmak, köpçülikleýin habar beriş serişdeleri ulgamyny öýdary hyzmatdaşlyk we bu pudokly kadrlary taýýarlamak, olaryň hünärlerini ýokarlandyrmak, terrorçylyga garşy hyzmatdaşlyk we maglumat howpsuzlygyny üpçün etmek ýaly maddalary ümit çekilýär. Gurrun edilýän resminamanyň 12-nji maddasyna taraplar özüniň beýleki tarapyň çäginde ýaşaýan raýatlarynyň hukuklaryny goraýar we olary öz aralaryna baglaşylan halkara şertnamalaryň esasyna şeýlede umum kabul edilen halkara hukuk normalarynyň çägine degişli kömekleri berýär.
Strategik hyzmatdaşlyk şertnamasynyň maddalaryna laýyklykda taraplar öz ýurtlarynyň çäklerine ýaşaýan degişli etniki toporlaryň etniki dil, medeni we dini öz boluşluklarynyň goragyny üpçün edýär. Agdalýan öz boluşluklaryň goralyp saklanmagy, östürilmegi şeýle de adamlaryň medeni, sosial we ykdysady durmuşa şol sana taraplaryň kanunçylygy esasyna döwlet işlerine gatnaşmaklaryna şertler döredýär diýip Kronika Türkmenistan neşri degişli resminama salgylanyp habar berýär. Ýatladyp geçdik mundan ozalky ýyllarda Orsiýet bilen Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň arasynda geçirilýän käbir duşuşluklarda goşa raýatlar boýunça meseleler gozgalyp gelinýärdi. Goşa raýatlyk boýunça meseleler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň dowamyny taraplaryň arasyndaky wawwaly çiginiň özüni bolmagynda galyp bu ýagdaýlar bilen bagly iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklaryň chronologiýasyny ser salanyny munyň şeýledigini görmek bolýar. Türkmenistan bilen Russiýanyň arasynda goşa raýatlygy degişli meseleleri kadalaşdyrmak boýunça ulalaşyk 1993-nji ýylyň 23-nji dekabryna baglaşylypdy. 10 ýyl çemesi wagtdan soň, ýagny 2003-nji ýylyň 10-njy aprelinde Moskwada agdalýan ulalaşygyň ýatyrylmagy barada protokoly gol çekildi. Oňa Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazow we Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin gol goýdular. Ýöne Türkmen mejlisiniň bu ulalaşygyň protokoluny sese goýup resmi suratda tasdiklandygyna garamazdan Rus Dumasy onu tasdiklamakdan boyun gaçyrypdy. Türkmenistanyň 2008-nji ýylda kabul eden täze konstitusiýasyna goşa raýatlyk inkar edilýär. Türkmen-Rus raýatlygy bilen bagly meseleler Aşgabatyň 2013-nji ýylyň iýulundan başlap goşa raýatlyga eýe bolan türkmenistanlylaryň diňe bir ýurdun pasportyny saklap biljekdigi baradaky girden düzgünden soň hassa çylşyrymlaşyp şol wagt başga bir ýurdun pasportyny eýe bolanlary Türkmenistanyň grajdanlaryna berilýän daşary ýurt pasportlarynyň berilmejekdigi aýdylypdy. Türkmenistan 2013-nji ýyldan başlap Rus pasportyny eýe bolan Türkmenistanly raýatlarynyň öňünde pasportlarynyň birini saýlamagy talap edip başlandy bolsa, Orsiýet öz şäherinde ýaşap türkmen pasportyny eýe bolan raýatlaryna Rus pasportyny bermeklige, ýagny iki ýurduň arasyndaky goşa raýatlygy ikrar etmäge dowam etdi. Ýöne 2015-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň raýatlary Russiýa Federasiýasynyň raýatlygyny almakçy bolsalar, öz ýurtlarynyň raýatlygynyň çykanlyklary barada dokument görkezmeli bolupdylar. Orsiýetiň daşary işler ministrligi Türkmen tarapynyň bu ädimini kanuny laýyk, sebäbi ol ulalaşygyň şertlerine laýyk gelýär diýip öz ýaýradan beýanatyny aýdypdy. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanda alyjylar jemgyýetleriniň düzümindäki edara kärhanalary hususlaşdyrylýar. 6-njy aprelde geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdun sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligine degişli agdalýan strukturalaryň işini besletmek boýunça teklip prezident Gurbanguly Berdimuhammedow hödürlendi. TDH-nyň habar bermegine görä, Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda we welayet merkezlerine hereket edýän alyjylar jemgyýetlerini degişli emlakler hem tapgyrlaýyn esasda hususlaşdyrylýar. Gurrun edilýän emlakleriň ilki döwletiň hasabyna geçirilip soňra hususlaşdyrylmagy boýunça döwlet derejesinde görülýän çäreleriň fonuny Türkmenistanyň alyjylar jemgyýetleriniň döreýüşi, olaryň missiýasy we Türkmen jemgyýetiniň ykdysady durmuşyny olaryň oynan we oynaýan roly ýaly soraglar boýunça Azatlyk radiosy Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amamurat Bugaýew ýüzlendi. Yerli synçy alyjylar jemgyýetleriniň Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmeginden soňra has takygy 30-njy ýyllarda döredilendigini döwlet mehanizminiň alyjylar jemgyýetlerini bina etmek bilen harytlaryň ilan tarapynda deň paýlanmagynyň gazanylmagyny üpçün etmegi baş maksat edinendigini gurrun berdi. Has sadalaşdyranymyzda söhbetdeşimiz tapylgyzy harytlaryň alan aldynyňky edilmezligini gazanmak üçin, ýagny harytlaryň kadaly dolanşygyny üpçün etmek üçin şeýle düdümleriň döredilendigini nutady. Şol bir wagtyň özünde yerli synçy ýurt garaşsyzlygynyň alınmagy bilen Türkmenistanyň agdalýan strukturalaryň 1930-njy 1980-nji ýyllar aralygyndaky roluny ýitirendigini sözüniň üstüne goşup, garaşsyzlykdan soňky döwürde bu düdümleriň tas syýasy gurama öwürlendigini, olaryň ilatyň aladasyny etmäni başlandygyny aýtdy. Şeýle-de alyjylar jemgyýetlerini hususlaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işleri bazar ykdysadyetine geçmekde ören döwrewap çäre häsiýetlendiren yerli synçy bu prosesiň bökdönüşsiz durmuşa geçirilmegi üçin ykdysady sferada oňyn şertleriň öňünden döredilmeginiň zerurdygyny utady. Ýöne agdalýan täze şertleri döwlet, jemgyýet, ykdysadyýet taýynmy?
Anha şu kölegöli sowal diýip ýerli synçy görülýän çäreler boýunça ikirjiňli pozisiýasyny ma'lum etdi. Hususy ýeçiligi kemala getirmek üçin ilki başda zerur şertleriň döredilmelidigini ünsü çeken synçy Türkmenistany häzirki wagtda orta gatlygyň döredilmelidigini, bazar iqtisadiýetine geçen ýurtlarda orta gatlygyň umumy ötüşi agramly goşýanyny aýratyny ýytady. Alyjylar jemgyýetleriniň hususlaşdyrylmagy bilen bazarlaryň hem dogly hususlaşdyryljagdygyny çaklan synçy bu ýagdaý sebäpli häzirki wagtda orta biznesiň wekilleriniň aljyraňy ýagdaýdadygyny habar berdi. Söhbetdeşimiz täze özgörüşleriň fonuny arkaly adamlaryň hassa baýap, garyplaryň hassa garyplaşjakdygyny aýtmak bilen öz howatyrlanmalaryny ma'lum etdi. Alyjylar jemgyýetleriniň hususlaşdyrylmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada özüne berilen soraga aşgabatly synçy döwlete gelýän girdejini köpetmek üçin edilýän ädim bolmaly diýip jogap berdi. Töhbetdeşimiz bu çaklamalaryny alyjylar jemgyýetleriniň hususlaşdyrylan ýagdaýyna olara salynýan salgytlaryň mukdarynyň artdyrylmak ähtimallygy bilen delillendirdi. Gürrüň edilýän reformalar durmuşa geçirilen ýagdaýyny alyjylaryň we satyjylaryň hukuklaryny gowraýan döwlete degişli bolmadyk garaşsyz jemgyýetleriň ähmiýetini üntü çekip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amamrat Bugaýew töhbetdeşligi jemledi. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň golaýda habar bermeklerine görä, Hazar deňiziniň kenaryna ýerleşýän Awazan milli syýahatçylyk zowlagyny käbir mihmanhanalar hem hususlaşdyrmak çäreleriniň çägini satyp çykarylypdyr. Ýöne bu maglumat heniz beýleki garaşsyz çeşmelere tasdikladyp bolmady. Halkara pul gaznasynyň missiýasynyň 19 fevral 6 mart aralygyny Aşgabatda eden saparynyň netijelerine salgylanyp, missiýanyň ýol başçysy Martin Sommer'in 9 martda ýaýradan wedürli rekomendasiýalar öz içine alýan beýanatyny Türkmenistany beýleki käbir reformalar bilen bir hatarda döwlet ýeçiligindäki kärhanalary hususlaşdyrmak prosesiniň tizleşdirilmegi we daşary ýurt maýadarlarynyň ýurda çekilmegi maslahat berilipdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde türkmen student gyzy neşeden tutsak edildi. Demirgazyk Kipriň köpçülikliğin habar beriş serişdelerine ýaýran habarda aýdylyşyna görä, neşe garşy görüş toporunyň Kirinýada studentleriň bolýan öýüne gurulan operasiýasyna 3 görnüşde neşe maddasy bilen biri Türkmenistanly 2 student gyzy tutsak edip sülçülüge tapşyrypdyr. Havadis Kıbrıs gazetiniň ýazmagyna görä, gelip boşan habardan soň herekete geçen polis 6 aprel günü saat 13:50 bilen 14:15 arasynda Kirinýanyň jurnalist Hasan Taksiniň adyny göterýän Şaý ýolunyň uğruna ýerleşýän bir jaýda operasiýa gurunapdyr. Operasiýada studentleriň bolýan öýünden 30 gram hindi kannabisi, bir tabletka, 10 sanam LSD görnüşünde düdümünde neşe bolan kagaz böleklerini we şeýle-de metaly üýeýän enjamy ele salypdyr. Anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosyna maglumat beren Demirgazyk Kipr'däki polis çeşmesiniň aýtmagyna görä, operasiýada ele salynan neşe maddalar bilen baglanşykly ýurtda ýokary bilim alýan 25 ýaşyndaky Türkmenistanly Cennet Jumaniýazowa we 21 ýaşyndaky Siriýaly Lara Byrktar atly student gyýdylar tutsak edilipdir. Demirgazyk Kipr mediýasy Türkmenistanly student Cennet Jumaniýazowa bilen jorosynyň işine 8 aprelde Kirinýa sülçüliginiň kaziýet jemlençigine garalandygyny habar berýär. Habarlarda sülçü Banu Soýeriň neşeden aýplanýanlaryň 3 gün tutsaklykda galmagyna karar berenligi ma'lum edilýär. Neşe we garakçylyga garşy görüş gullugynyň işgäri polis Ahmet Bayram kaziýet geňeşine beren beýannamasynda türkmen student gyzy bilen jorosynyň kanuny taýdan gadagan edilen neşe maddasyny ulanmak we saklamakdan aýplanyp göz astyna alnandygyny bildirdi. Polis Ahmet Bayramyň aýtmagyna görä, Cennet Jumaniýazowa we Lara Byrktar soragda milletin beren düşünürşünde neşe maddalary barasynda ýöňkelýän günäleri boyun alypdyr. Derňi işiniň dogly gutarmanyna üns çeken
Alisi işgäri Kaziýet Geňeşinden neşeden aýplanýan Türkmenistanyň we Siriýaly student gyzlaryň 3 gün möhlet bilen tosoglukda saklanmagyny talap edipdir. Gepin gerdesine görä ýatlamaly bolsa, daşary ýurt medpuwatynda neşe bilen ýylteşikli saklanýan Türkmenistanyň studentler barasynda habarlaryň bir näçesi öňüm peýda bolupdy. 10 martda Türkiýanyň Konya şäherindäki Selçuk Üniversitetinde halkara gatnaşyklar we döwlet dolanylşy bölüminde okayan Türkmenistanyň raýatlary 24 ýaşyndaky Toýgelli A, 26 ýaşyndaky Döwran M bilen Araz Gylyç A atly studentler bolýan jaýyna neşe öndürmekden aýplanyp tutsak edilipdi. Sözü jemlesek, Azatlyk radiosynyň synanşygyna garamazdan Demirgazyk Kiprde we Türkiýede neşe bilen ýylteşi güman edilip saklanýan Türkmenistanyň raýatlaryň ykballary barasynda degişli türk we türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa ýa-da jikmejik maglumat almak başartmady. Kaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adna Klasniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Araz Perwiş. Birleşen Ştatlar Orsiýetyň alümini agyrdy Rusalyň we onuň eýeleriniň biri bolan Oleg Deripaskanyň garşysyna sanksiýa girdirinden soňra bu kampaniýanyň paýnyklarynyň aşaklamagy netijesinde öndüriji belgilerini töläp bilmezliginiň mümkindigi hakda duýduruş berdi. 9 aprelde alümininiň bahasy ýokarlasa da Rusalyň paý narhy takminan ýarpa gelip 2,139 Hong Kong dollaryna barabar boldy. Moskwanyň birjasynda bolsa ol 20%-den agdyk aşaklady. Paý narhlary bahasynyň 4-den 1-ni ýitirenden soňra Deripaskanyň baýlygyna müdürlük edýän En Group sewda kompaniýasynyň işi Londonna wagtlaýyn togtatyldy. Bu aralykda alümininiň bahasy Londonyň metal birjasynda 3%-den agdyk ýokarlap, geçen döwre garanyna 1,6% peýda getirdi. Öten hepde Birleşen Ştatlaryň gazna departamenti Orsiýetyň tutuş dünýädäki helakçylykly işçiligi sebäpli Moskwany cezalandyrmak maksady bilen Rusal şeýle milliarder Deripaska bilen baglanşykly beýleki kampaniýalary maliýet çäklendirmelerine sebäp edilen 12 Ors kampaniýasynyň sanawyna goşdy. Orsiýetyň prezidenti Vladimir Putin bilen baglanşykly hasaplanýan 20-den agdyk syýasy we sewda elitasynyň şol sanyna Deripaskanyň da garşysyna maliýet çäklendirmeleri giýirilip, olaryň baýlyklary doňduruldy. Rusal bu hareketiň kredi töleglerine tekniki kynçylyklara getirmegi we toparyň sewda hem perspektiwasyna ziýanly bolmagy mümkin diýdi. Xitaydan daşary iň uly alümini öndürjisi bolan Rusal dünýäde sarf edilýän bu metalyň 7% çemesini üpçün edýär. Deripaska Birleşen Ştatlaryň özüne garşy sanksiýa girilmek baradäki kararyny esassyz, gülkünç we manysyz diýip atlandyrdy. 6 aprelde aglan edilen täze sanksiýalar sebäpli Orsiýetyň Birleşen Ştatlardan öz almak üçin entek gören çäresi ýok. Ýöne Daşary işler ministrliginiň sözçüsi Maria Zakharova 9 aprelde näme jogap berilmeli hakda Moskwada pikir alşylýandygyny aýtdy. Biziň elimizde mümkin çäreleriň uly sanawy bar. Şolar öwrenilýär diýip Zakharova belledi. Orsiýetyň jogaby berk bolarmy diýen soraga bolsa, ol ýaraga ýapyşmar diýip jogap berdi. Zakharova soňra hem biz hemişe edişimiz ýaly muňa garşy çäreler hakda pikir alşýar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.